Salam ýaşlar, täze tokun gepleşigini dinleýärsiňiz. Studiýada siz bilen men Sehra. Gepleşigimizde Türkmenistanyň ýaşlyk telekanaly barada ýokary bilimli daşary ýurtlarda dowam etdirýän türkmen ýaşlary bilen geçiren söhbetleşigimizi eşitdireriz. Bu şuňky gepleşigimiziň esasy temasy bolar. Bir bilen gidişýän bolsalar belli bolar, kimin soň ýa galýanlygyny ýa kimin öňe Şeýlede ýaşlyk telekanaly barada Lewap welaýatynyň Gadawjak şäherçesiniň ýaşlaryndan biriniň berjek gürüňlerini hem eşitdireriz. Olaryň arasynda haly men gepleşikden bar. Olaryň kähalatlarda gyzyksızlarak gepleşikler bolýar. Lewap welaýatynyň Türkmenabad şäherinde geçen ýylyň aýagyna açylan suw toplumynyň we ýüzme üçin niýetlenen käbir basseýnlaryň henit hem ýapyklygyna galýany aýdylýar. Bu arada habarçymyzyň berjek görüňlerini hem dinläp bilersiňiz. Ular niýetlenen käbirler basseýnlaryň onlara bir täsir etdiler. Gepleşigimiziň ahyrına bolsa geçen hepdeniň dowamında türkmen ýaşlarynyň internetdäki işçiňligi baradaky maglumatymyzy dikkatiňize höderler. Täze tokun ýaşlar gepleşigimiziň şuňky studiýadaky mehmanlary Ýewropada ýaşaýan eziz ýokary bilimli daşary ýurtlarda dowam etdirýän türkmen ýaşlary Merjen hemde Adat. Gepleşigimize hoş geldiňiz. Sağolun. Şuňky gepleşigimizde ýaşlyk telekanal barada söhbetleşik ederiz. Ýakynda prezident Berdimuhammedowyň gatnaşmagynda geçirilen hökümet ýygnynda beýleki dürli meseleler bilen bir hatarda türkmen telewizioniýasynyň işi hakda hem ýene bir ýerde gürüň edildi. Ýygnakda prezident soňky ençemaýyň dowamynda gaýtalan tanqidini, pikirini ýene bir ýerde gaýtalap telekanallaryň gepleşikleriniň hiline näýilelik bildirdi. Gürüň esasan hem ýaşlyk telekanaly hakda bolup, prezident bu telekanalyň ýolbaşçysyny wezipesinden oşatdy. Ýaşlar, bu Türkmenistanyň telekanallary barada birinji ýedek edilýän tanqidler. Esasan ýaşlyk telekanalyny göz öňünde tutup aýtsak, siz bu telekanalyň gepleşikleriniň hiline nähil baha berýärsiňiz? Ediz, sen başlaýjakmy? Men o kanalyň teredisler şoň üçin nähil baha berjem bilemem. Ýöne umuman aýdamda Türkmenistan telewizioniýasynyň şu wagtky ýagdaýyny aýtsam gaty pes, hilem pes, produkty hile hem gaty pes ýa-da Teredende bir 80-nji ýyllardaky tele programmalar görýän ýaly bolup ötersiň, hem grafikasy hem adamlaryň alpbaşy umuman mene göwnüm etmedi. Näme üçin göwnüň etmedi edi? Meselem ilkinji ýerdek şu telekanal ýaşlygy açyp, seredeninde gepleşiklerini göreninde, tomaşa edeninde näme gözüň ýylýar, näme ünsüň çekýärsiň? Edil ýaşlyk aýdyp durmaýan, men umuman seredip durmadym. Soňky ýerek Türkmenistana gidemde aşgawa gidemde. Ýöne geçişdirip göremde nähil kanallyklaryny zatlaryny görüp. Misal üçin sport kanaly bar, o taýdaky kommentatorlar bar. Aty pes düşünjeli kommentatorlar ýöne al bolup barýanlarda ýa seredip otursaň uklamajak telewizioriň aslynda gowzap. Beýlek kanallara seredende olankam hili has pesse beýlek şu wagt daşary ýurt kanallaryna seredende Orsun Kolsun, Türkün Kolsun mysal üçin. Onuň adam öwredýän ýa berýän informasiýa ýok, hiçnat ýok, ýöne oýnak geçirýärler bolgusa zat bilen. Biram soňam hindikine gorkadýarlar, bir üns beren zatym şo, belki ýalňyşýanam bolmagy mümkin, men görmeýän wagtlam gaty bolmagy mümkin. Sağ ol Ediz öz pikirleriň üçin. Häzir ýene gaýtadan dolanyp geler. Merjen Adat, siz ýaşlyk telekanaly barada näme pikirde? Merjen başlasın. Merjen başysyny Görkeden bazılarına seredendim. Gaty spesial aydam kädiýän. Merjen pes derecede diýen, hilem gowdalýan, ösüşem ýok diýen. Näme esaslanyp aýtýan? Adamlara peýdaly, hiç hili hani televizor nähili ýarışlarym diýen gepleşikleri bolanok, yani men bilýänim bolanok. Ýöne bolgusa zatlar, konsertler, açylışlar, yani adam ýaşaýyşyna men ösmeginem diýen özgörmegine hiç hili peýda zatlar gelýär, görkeden zatlar, berýän zatlar televizorda. Sağ ol Merjen, senem öz pikirleриň üçin. Adat, sen bu barada näme pikirde? Asıl doğrusunu aýtsam köpden beri diýmegimden hiç Türkmen telewizioniýasyny beýle bir ýygylar gören adamdan. Ýani ýakyndan beri şu internetde Türkmen telewizioniýasyny online görmek mümkinçiligi gören beri käwat açyp seredip görýär. We soňky döwürde haçan açsam hem ýaşly telekanallar, elmedama ýaşlary, studentler ýany görkezýärler. Studentlerim belli bir aktiv zalmy bilmedim, konser zalmy şoňal bir ýerde oturup, bilen bu ýüzleri bilen 1-2-3 ýaşly adamlary
dinle oturuyorlar. Bir soru veriyor yaşlılar cevap veriyor. Yani bana görünüşü boyunca esas maksatları mümkün oldukça prezident olmak, mümkün oldukça vatandaşı demek ve şunun menbaşkatlar bulunması yaptı. Sözlemlerde köplenç mani yok. Yani esası manifini çıkarıyorlar. Elbette prezidenti Erik sözden sonra uyarlar. Şeylere, bundan maksadı da şariyot kinolarını kağıt tercüme edip koyuyorlar. O kinolardan köplenç tercüme giyecek hala kinoya episod bilen dengeştirip göremezdi. Misal için kan yaşayan gürleştirilmesi, onun gurrungi episodda utor başka episod gibi otur. Ses boyunca şu halkın hemen yüzü gidiyen vaktları gören köp oluyor. Adatına hali belep geçtiğinde şu yaşlık telekanalına gepleşiklerde gürleyen yaşların ya da ulu adamların iki sözünün biri prezidenti övmekteydin. Şu bizim adathabar.com web sahipamızın yürüyte täze tolkuna başlanan bölümüne yaşlık adı bilen bir okuyucumuz şu senin pikirin bilen utoşuklarak bir tesir alıptır. Ol öz tesirine şeyle diye yaşlar telekanalı diýem görkezýänleri şol propaganda. Beýleki telekanalların gepleşenden tapaw dediýän zat ýok. Beýlekilerde yaşlılara aýtdyrýan zatlaryny yaşlykda yaşlara aýtdyrýarlar. Şeýle de yaşlyk diýip telekanalyň boljagyny diňe Türkmenistanyna gördüm, başga ýurtda ýok diýip öz pikirini galypdyr. Siziň bu adat başysyna benim diýjek bolýanym şu burada temmesi kanallarda monoton şu burada kaýkalaýar. Ýani bir kanalda miras bolsa garratlar urlaýar, alternatyw bolsa orta ýaşlar ýaşlar urlaýar. Şu burada ne şu burada bu ütkeýän bir hiçli zat ýok. Siziň pikiriňizçe telekanalyň gepleşikleriniň hiliniň şeýle bolmagyna näme sebäp bolýar? Aslında diyecek bolýarym telewiziýa şu döwletiň edarasy bolan soň hökümetiň özü günäkär diyecek bolýan hökümetiň özü inkompetent adamlar. Ýöne beýdiýsem başga awtoritar rejimlerde de mysal üçin telewiziýany mediany gowlanýarlar. Xitay diýerli ýa Orsiýet diýerli adamlar näme diýsem informasiýa aýdyp berip durýarlar. Ýöne biziňkide umuman işini bilmeyen adamlar iş alýarlar we olaram yerini saklamak üçin özünden hem has beterini getirýärler işe. İş oňar ýani getiren oklar mukaddiýan şoň üçin mukaddiýan. Biram ýarış ýok. Bir bilen gidişýän bolsalar belli bolar kimin insan ýa galýanlygyny ýa kimin öňe gidýänligini ýa hiç ýarış zat bolmasaň şo edilediklerler bolgusy zat görkezip. Ne sen pikiriňçe ediz şu gepleşiklerin şeýle taýýarlanmanda hökümetiň, rejimiň ýa-da döwletiň siýasatynyň derecede rolu var? Türkmenistan'da şahsi televiziýa kanallary ýok. Şoň şu wagtky döwletiň kanallaryna seredemizde hiç il jogapkärçilik hem ýok. Diňe prezidentiň özü tanqid etmese, başga hiç il tanqid kabul edilenok mukaddiýan. Mysal üçin halka berseler deýşan ýaly tanqid etme mümkinçiligini, ýani mysal üçin bir ýazsa bu programmaňyz bolanok, bunyňyz näme aýryň ýok ediň diýip deýşan ýaly ýazyp dursa, tesir kommentariýler atyp dursa, belkim düzelerdi. Ýöne şu wagtky prezidentiň özü tanqid etmese hiç kim iştahat edenok. Ýöne prezidentiň özü näme? Oňa diýjek edip beren prezident onuň näme diýjek bilemok. Sağ ol Ediz. Başysyna dat. Ýani ediň belleşýäli bir şahsi telekanallar ýeretýär, ýani döwletden adat bolan öz başlaryna bir telekanal ýeretýär. Men şuna bir gysgaça mysal ýetiresim gelýär. Mysal üçin Aleksandr Dadaýew şahsi bir döwletden başary pressa ýok diýip bir gazet açdy. O gazetden beýleklerden hiç ýetişmedi ýok. Açanlar bizimki ýaly totalitar diktatura döwletde başka bir aştadan edilýän ýeşowrda tolar mukaddik giren kanaly. Kiçirek aslan ýa-da gurulaýaka telewizordan telewiziýany kaçdypdy ýa-da ýetişse görkezýän zatlaryň bolanok diýip gurulaýan wagty ular diýär tamamında diýär mysal üçin men hazır uýagan men hat köprek diýen man baýtdy şoň diýär. Men söýlerim soň telewiziýada hat köprek başlaýar prezident diýär. Hakykatdan hem şeýle de men pikirimçe häzirki prezidentiň diýäni şoň ýalyrat mukaddiýan. Sağ ol adat. Düşünükli adat ediz öz pikirleriniz için sağ olun. Merjen sen bu barada näme pikirde? Benim adatymyň ezilim diýen datlaryna agalaşan hani prezident ölmek şu ýene kanallarda haýsy ýaşlyk bolsun ýa-da beýlek alternatywy bolsun, Türkmen awaz bolsun, ýene sport kanaly bolsun. Haýsy bolsa da hani menem bir zat aýdyp geçen ştaýda. Näme üçin hüner bilýän adamlary işden aýrýarlar we ýerine ýallaklary getirýärler. Sebebi rejimiň özü şoň ýaly adamlary gowurýar. Mysal üçin
altyarly adamlar kino studiýany agdasak bir wagtlar altyarly ýogulansaň şo türkmen film kino studiýasyna ady goýulýar. Sebäbi eden hyzmat üçin öz halkyna. Ondan şunu ýazyp döwrüne şonu ýala hünäri ökde adamlary rejimde taryhdan podma siýasatyny ýöredip başlaýarlar da. Näme üçin? Sebäbi hemme zady Niýazow nubuwatky döwürde de Berdimuhammedow edipdir. DJ-lige de ödler ökde, gitara çalmaga da ödekde, at çapmagyna. Diňe nomer 1 bolmaly. Onlardan ökde adam ýok. Ona şonu ýala altyarly ýala ýa Nur Halmanet ýaly adamlaryň adyny ýuwaş-ýuwaş taryhdan podma siýasatyny döredýärler. Şoň üçin hem türkmen film kino studiýasy şu wagt Oğuzhan adyny. Oğuzhan mifiki bir adam taryhda bolmanmy o belli däl. Ýöne kino sunuwaty bilen hiç dahly ýok Oğuzhanyň hemme bilen bilýär. Ondan şoň ýaly çeper höwesçiň siýasatlary bilen ýuwaş-ýuwaş şu hala gelýärler. Telewizioniýasyny hiç kim göresem gelenok, orsy görbilýän bolsa orsy görýärler, türkçe görbilýän bolsa türkçe görýärler. Şolaryň reklamasyny görenim hem gowrak da türkmen kanalyna seredende iň erkisi reklama da gowrak hiledilen şo beýlek kanallarda. Şoň üçin hem gatnaşan ýa şu ýa-ni ediýdiň aýdyşýal da ordan ama men häzirki ýaşaýan döwletimde yerli telewizioniýadan köni türkmen filmlerini görkezýärler. Soýuz döwrüniň kinolaryny, ýani öňki türkmen filmiň kinolaryny görkezýärler. Men häzirki ýaşaýan döwrümde gaty Türkmenistanyň deňeşdiren görsen bir döwletler bolsa şo kinolary gaýtadan görkezýärler. Sebäbi dogrudan gullakan bir ýokary hilli we bu derejeli düşürilen manyny düşürilen kinolar artistlik derejeleri gaty uksat ullakan bolan soň gaýtalar görkezýärler. Iň bolmany şo bizim öňki düşürilen kinolarmy görkezseler hem telewizioniýada biraz zyk bolýar. Elbetde hiç edilen o diňe ýankyýaly ediýdiň aýdyşýaly totalny zombi etýärler adamlardan diňe prezident. Elbetde onuň näme altyn başga görkezlere işlätýär. Sağ ol Azat, ediz goşmak. Mysal üçin şu wagtda çykarylan kinolary deňeşdirekde Sowet döwründäki edilen kinolar sady bolsun, düşülüşi bolsun, dünýä standartyna bir edilen işler bulary. Mysal üçin men şu wagt daşary ýurde çykamda da birine görkezmäge utanjak geldi. Men gaýtam gowanyp görkezerdim. Şükür başy diýär beýleki kinolar biraz Sowet propagandasy hem bolsa ýetirýär edilişi dünýä standartyna. Ýöne bu wagtlar görende özüň utanyp gidýän görüp oturanyňy ýökredin görüp oturýarsyň. Ýöne görüp bir şonu seredenine utanýan sebäbi gaty pestere edilişi. Sağ ol, Ediz, öz pikirlerini... Umuman aýdyljak bolýanda... Başysyna dat. Umuman huwat aýdyljak bolýanda gep türkmen halkyna däl, halkyň mysal üçin bizim halkymyzyň şol urdan bir ütköşük oňurup başaryp biljek wady ýok diýmekde däl. Tersine gaýtan türkmen halky öň edipdir, näme şu wagt edip bilen o. Menem alaşam, men türkmen halky ýamak bolardy. Problema şo hüner işini bilýän adamlary ýoldan aýyrýarlar. Sebäbi işini bilýän adam bular ýallaklap ýokary galanlary kimiň adamdygyny, kimiň adam däldigini görkezýär. Olar hem şoň üçin bir toparlanyp gaýtam şu işini edebiljegi aýyrýarlar da. Problema şonda halkyň tragediýasy hem şonda. Adat Ediz Merjen, üçüňdüm türkmen ýaşlary. Ýene-de ýaşlyk telekanalyna dolanyp gelsek. İlk başta şundan belläýin, siz daşary ýurtda ýaşap ýören türkmen ýaşlary. Ýaşlyk telekanalynyň nähil bolmagyny islerdiňiz? Merjen, ilk sen başlaý. Yaşlık telekanalında benim vardım. Yaşları vardı. Hani üniversitede okuyan yaşlar ya da başka yerde okuyan, mektepte, lisede okuyan yaşlar için ya da dışarı yurttan gelip okuyan yaşlar için hani bilim vardı. Yarışlarını getirmeni bolmağını isterdim. Sağ ol Mercan, öz pikirlerin için. Ediz, Azat, siz bu arada näme pikirdiz? Şahsy kanallarla döwlet kanal tarapdan seretsek, döwlet öz halkyny ösdürmeli. Ondan şu telewizioniýa bolsun, radio bolsun, şu serişdeler ulanyp öz halkynyň medeni we beýleki bilim derejesini ösdürmeli. Şoň üçin döwlet kanallary köprak dokumentalny filmler, gyzykly diskussiýalar, biram medeniýet ýa şoňa meňzeş beýleki temalar hakda köprak programy döretmeli. Medeniýet diýende de bolgusyz şu wagtky rejimi öwmeklerle, mysal üçin dünýäde näme kino festivallar bolýar, näme bolup geçýär, şonu ýaglap köprak informasiýa we bilim ferişde hökümine ulanmaly. Sağ ol Ediz, öz pikirlerin için. Azat, bu arada sen pikirlerin nähili?
Men öz pikirim aýsama, men televizor görmegiň tarapdary däl. Näme üçin? Televizyon adamyň köp wagtyny alýar we biderek yer alýar diýip pikir edýän. Televizyondan bir zat görüp öwrenenden kitap okup bir zat öwrensen has peýdaly we uzaga gitýän mikär pikir edýän. Ýani egerde ýene-de gepleşikler alsak, gepleşikde alyp barjylar hem gepleşige gelenler hem beýle hökman gawstykly kostyumalykly we tahyýaly oturmaklary däl. Mysal üçin şu wagtky ýaşlaryň giyiniş stiline bir stille giyinik gelseler hem bolar mykal. Mysal üçin jinsy bilen bir koýunjak üstünden geýlen bolsa, bu jam telewizyon ýa bolar we görmäne has ýakymly bolar mykal. Ýa-da telewizyondaki alyp barjyny telewizyona gelen adamy görýän adam özü ýalyp özüniň öz bilen geň bir adam hasap edýär. Özüniň hiç şeýle bir aşytsalyş ýok diýjek bolýarna, eger şoň ýalyp bolan ýa-da. Namunlar maksatdan mysal üçin siýasat barada belli bir daşary döwletleri görkezseler, mysal üçin şu döwlet şeýler, şu döwletiň paýtagty şeýle we şu ýalatlar bar diýip siýasatda işte bir programma haftalyk bolar mykal diýip pikir edýän. Aýdym saat barada aýdym saat sentiň prezidenti ýa-da aýdym saatlar däl. Häzirki zamanda ýaşlaryň dinleýän aýdym saat bolmaly mykal diýip pikir edýän. Otça prezident sözüni telewizyondan o prezidenti öwmegi doğru derecede ayırmalı pikir edýän. Halkyň özüň bilikdir, kimin näme edýänini oň üçin ýa-da gaýtalap durmagy gerek ýok mykal diýip pikir edýän. Sağ ol Azat, senem öz pikirleриň üçin. Merjen Azat edi gepleşigimizde gatnaşyp beren görüňleriniz üçin köp sağ olun. Sağ olun. Ýaşlar, deňdoşlarymyz Ediýiň, Azadyň we Merjeniň pikirleri bilen ylalaşmaýan bolsaňyz, ýa-da olaryň sözlerine goşmak isleýän zatlaryňyz bar bolsa, biziň bilen habarlaşyň. Siz hem öz pikiriňizi aýdyň. Biziň e-mail adresimiz hat@email belgisi adatradio.org. Ýaşlyk telekanaly barada eýem öz garaýşlaryny biziň bilen paýlaşan deňdoşumyz hem bar. Orad Murad adly bu deňdoşumyz Liwa vilayatynyň Gazojak şäherçesinde ýaşaýar we ol ýaşlyk telekanalynyň zehin bähleşigine uly gyzyklanma bilen tomoşa edýändigini aýdýar. Ýöne ol telekanalda göwnüne yaramaýan gepleşikleriň hem goý berilýändigini aýdýar. Gazojakly Orad Murad bilen habarçymyz Umyt Jumaýew söhbetdeş boldy. Türkmen telekanallarının arasında yaşlık telekanalı var. Şol arada sen nähili pikirde yaşlık telekanalyny sen tomoşa edýänmi? Men ýaşlyk telekanalyny asla özüm tomoşa edýän. Şonda ýaş yetkinjekler, ýaş oglan gyzlar çykyşlara edýärler, şolary tomoşa edýän. Soňra bir näçe çykyşlar bolýar, şolary seredip köwes etýän görýän. Haýsy gepleşiklerini halaýan? Ýaşlyk telekanalynyň zehin bähleşigi diýen gepleşigi oňat görýän. Zehin bähleşik ýene bir näçe towal jogap bähleşikleri şolary oňat görýän. Ýaşlyk telekanalynda görkezilýän gepleşikleriniň arasında senin halamayan gepleşiklerin barmy? Olaryň arasynda halamayan gepleşiklerim bar. Olaryň kähalatlarda gyzyksızlyrak gepleşikler bolýar. Olary köp ünsem bermeýän, atlaryny zatlaryny bilmeýän. Gelecekde ýene ýaşlyk telekanalynda nähili özgörüşler bolsa bollardy. Meselem çeper filmler başlasa, şoňa meles zatlar goşulsa gollardy. Gazojak şäherçesinde daşary telekanallarynın hem görülýän diýip aýdylýar. Daşary ýurtlardan haýsy ýurtlaryň telekanallary esasen has köp tomoşa edilýär ilat arasında. Indi bärde Türkiýe görülýär, kähatlarda ABŞ, Amerika görünýär. Şol telekanallar has köprak görýärler. Gazojak şäherçesinde ýöneki anten arkaly özbek telekanallaryna da tomoşa edilýär eken. Men özüm diýir şaýat oldum-da. Sen nähili şol kanallar bilen? Şu kanallarda özbek kanallarından Özbekistan kanaly var, ýaşlar kanaly var, sport kanaly var. Has o kanal ýaşlar telekanaly, Özbekistanyň ýaşlar telekanaly. Şunda has gyzykly peredaçylar, oňa saatlar bolýar. Şonda gyzykly kinolar, zatlar biz çoňa tomoşa etýär. Gazojakly Orad Murad bilen habarçymyz Umydyň geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Deňdoşlar, siz hem ýaşlyk telekanal barada oňy ýa-da oňaýsyz öz pikiriňizi biziň bilen we dinleýijilerimiz bilen paýlaşmak isleseňiz, biziň bilen Twitter arkaly habarlaşyň. Twitterda habarçymyz Umyt Jumaýew, bizi bolsa täze toknady bilen gözläň. Gepleşigimizde Liwa vilayatynyň Gazojak şäherçesiniň ýaşlarynyň biriniň ýaşlyk telekanaly barada beren gürrüňinden soň Türkmenabad şäheriniň ýaşlaryny biýinjelik edýändigi aýdylýan bir tema barada dowam etdirýäs. Ýurtdan gelip gowşan maglumatlara görä geçen ýylyň dekabr aýynda Türkmenabad şäherine açylan suw toplumynyň henüz hem ulanýşy berilmänigi aýdylýar. Şeýlede şäheriň täze stadionunda öňünden ulanýşda bolan baseýnleriň hem ilady üçin ýapylanyny aýdylýar. Bu mesele bilen gyzyklanyp kärdeşim gözel bir näçe gün ozal gürrüňi edilýän suw toplumlaryna aýlanyp gelen
Türkmenabatda habarçymyz Röwşen Çarif bilen söhbetleşýärler. Röwşen, Türkmenabat şäherindäki suwa düşülýän baseýnlaryň ýapyklygy barada maglumatlar gowuşdy. Siz ýaňy ýakynda şol ýere aýlanyp gaýtdyňyz. Baseýnlaryň ählisi ýapykmy ýa-da açylany barmy? Geçen yılın 2013 yılın yani 28. dekabrında Türkmenabat şäherinde täze toplumy guruldy. Şol toplumy her etken çağalar üçin gurulan toplumy her etken intak ulanşa berilmedi. Men bar torak gördüm elleri. Şöyle işlerler aýtdy. Ýakyn arada şol fevral aýynda açyljaklary ýa-da demama. Ondan soň bu çağalar üçin dedi. Öklendi adam geldiler dedi. Onun içine bir gördüm içine şertleri bu hem somutky hem başky baseýnler bar ekende. Yani yüzmek spordu bilen meşgullanma üçin bu şertler görebilen ýa-da her birlikçe şol sport tesisatı ýatyp. Ondan başga täze gurulan stadionda var. O ýerdäki baseýn montanym ular üçin ýetmeýän ýa-da onun imkan şol ýokuşalary köplenjen ýapylýan ekende. Röwşen, indi şol siziň agzan baseýn howuzlaryňyz, sport toplumlaryňyz olar öň işlenmi ýa-da ýaňy ýakynda gurulyp işe tapşyrylyp entek işe girdilmedik baseýnlermi? Bu stadionda täze gurulan stadionda bu öňleri ulanýan beşlady. Indi baseýnde de ýöne täze gurulan bar bu ýaşlar üçin onuň açylýşy ýakynda boldy. Umumyň alymda Türkmenabatda bu şaýlarynda häzirlikçe bir baseýne gidip ýa-da yüzmek sport bilen meşgullanýar ýa-da bir ýeri ýok diýen boljak da. Çom şaýlarynda bolsaň adamlar köplençe zapon diýenleri bar. ýa-da şäherden içinden akýan ýakşagy bar. Onu bilen kolda şaýlar köplençe gidip taýyp bolýarlar da. Röwşen, indi şo baseýnlere, şol baseýnlere, howuzlara umumyň ýyl içinde ýyl arasynda talap barmy? Şoňa gatnaýanlar barmy? Elbette ona bakmajaklar bar. Mesela 10 ýyldan adam Zapon diýenlerde ýa-da Dağ Derýanyň burasyndan şeýle çykylýan bir köýlýaly bir ýerde bu Zapon diýenler şo ýerde gaýtda ýürnek ýa-da futbol ýa-da sportlar meşhurdy da. Ýene şol kuwatlar şol ýapyldy ýa-da gaýtda ýürnekler sportdan häzir Türkmenabatda ýok diýen bolar ýa-da baseýnlaryň bolmandygy sebäpli ýa-da futbol ýa-da sport görnüşken ýok da şu an. Röwşen, ýene bir sowal. Şol baseýnlaryň ýapyklygyna galmagy, şo çakaçyny işe giridilmeýänliginiň sebäplerini anyklap bildiňizmi? Täze gurulan bir fada haýynda maýda işleri dowam edýärdiler. Ýani bu köne ular üçin ýetlenen stadionda baseýn bolsanyň onlara bir şartladylar. Ýani ýapyk diýdiler de goýdular. Onyň üçüncü bir maglumat bermediler da. Näme üçin ýapyklygyny aýtmadylar? Yani hem şuna kıyamayasınlar, yani şu an yalıklı bu ülkede bir yapık olmalıdırlar, şoför yaptığının yapık olmalıdırlar da her yılçı. Kardeşim Gözel'in habarçymyz Röwşen bilen geçiren söhbetleşlerini dinlediňiz. Türkmenabatdaky deňdoşlarymyz, siz hem gurrun edilýän suw toplumlaryna barmagy synaşdyňyzmy? Bu baradaky tejribeleriňizi biziň bilen Facebook sosial ulgamy arkaly paýlaşyp bilersiňiz. Facebookda bizi Täze Tolkun ady bilen tap bolar. Geçen hepde de bolşýaly, bu hepde hem türkmen ýaşlary sosial ulamlardan işçiň peýdalandylar diýeri esas bar. Muňa türkmen ýaşlarynyň Vkontakte, Ertir.com we Facebook ýaly sosial ulamlarda gowdan meseleler we maslahatlar üçin temalar şaýatlyk edýär. Vkontakte sosial ulamynda paýlaşylan suratlar, videolaryň arasynda ünsüp çeken iň esasy tema haýsy repressiýa berýärsiňiz atly pikir sorulşyk. Sosial ulamyň türkmen sunugy tälimatly topar tarapyndan paýlaşylan bu pikir sorulşykda 4 türkmen repçisiniň atlary Olaryň arasynda S-Bitter, Aragon we Zoomer, Psychedelic hem-de Iskayaly repçiler bar. 27-nji ýanwarda gozalan bu pikir sorulşyga 28-nji ýanwara çenli jemi 32 sany tesir gelip goşupdyr. Şeýle dol 52 sapar halanyp 17 kim gaýtadan çap edilipdir. 28-nji ýanwara çenli bu pikir sorulşyga sosial ulamyň jemi 721 agzasy ses beripdir we onuň soňky netijelerine görä Iska atly repçi 10,18 ses alyp 4-nji orunda. Zoomer atly repçi 16,10
10'un 1 götürümse alıp 3-nji orunda. Saýka däli atly repçi 32,10 götürümse alıp 2-nji oruna barýar. Pikir sorulşykda 1-nji oruny 40,18 götürümse alan S-Beater eýleýär. Pikir sorulşyga gelip goşan käbir tesvirleri ýatlap geçdik. Onda S-Beater'ın setleriň iň uly bölügine eýe bolmagy hem sosial ulgamyň agdalarynyň arasynda diskussiýanyň döremegine sebäp bolupdyr. Azamat Öwlakuloýew atly agda näme sebäpden S-Beater'e ses berýärsiňiz diýip sorapdyr. Bu soragy ýadly Allaýar atly agda Azamat şondan başgasy aýdyp bilýärmi diýip jogap beripdir. Bu barada öz pikirini galdyran agdalardan ýene biri Orad Kulmedow atly agda bolup, ol meniň pikirimçe S-Beater rep aýdyp bilmeýär. Ol gaýtalaýar, aýdymlarynyň manysy ýok. Beater diýilýäniň saadlary oğurlyk, öz düdönlerim boş saadlar, sesem bigelişik diýip repçi S-Beater baradaky garaýşlaryny beýan edipdir. Garaz bu pikir sorulşyk boýunça sosial ulgamyň agdalary agdalýan temadan özleriniň dürli pikirlerini beýan edipdirler. Ertir.com sosial ugamyna bolsa Punto atly agdanyň godan jennetde erkeklere hür gyýdylar berler diýilýär. Onda aýal maşala näme bar atly temasy agdalaryň arasynda uly gyzyklanma döredipdir. 25-nji ýanwarda gozalan bu tema 28-nji ýanwara çenli 1694 tapar okalypdyr we oňa 76 sany hem tesir elip goşupdyr. 29 gezek hem halanan bu temada şeýle diýilýär. Bu mowdugy açmagyma sebäp bolan zat geçen edek bir doganymyz jennet barada mowdu açypdyr we tesirlerde biri sorapdyr. Jennetde aýal maşala kim bilen bolýar diýip. We menim bu barada mowdu açmagy makul gördüm diýen sözler bilen dowam etýär. Umuman bu tema sosial ulgamyň käbir agdalarynyň arasynda diskussiýanyň döremegine sebäp bolupdyr. Rubah atly biri temany gozan agda ýüzlenip, "After seni tanqidleýän nähil adamlar eýsiz" diýip bir nime gaharly soraw berip, soňam öz pikirini şeýle dowam etdirýär. "Näme bolgusa zatlar ýazýarsyňyz? Din barada zat bilýän siremäň seni bu temany kim bilýän ýerden aldyň" diýip şeýle soraw bilen öz pikirini jemläpdir. MNVCN ady bilen tesir aldyran agda bolsa, gaty uly temany gaty aňsat görnüşde ýa-da berde paýlaşypsyň. Jogabym dolu däl. Potsoň has gowalar bu temany diýip, tema özüçe baha kesmäsi inançypdyr. Umuman bu tema hem agdalaryň arasynda uly gyzyklanma döredipdir. Facebook sosial ugamynda bolsa One Turkmen Kitchen ýagny bir türkmen aşanasy atly web sahypanyň paýlaşan gurtlary sosial ugamyň diňe türkmen agdalarynyň arasynda däl eýse daşary ýurtly agdalarynyň arasynda hem uly gyzyklanma döredipdir. Ýatladyp geçdik, bir türkmen aşanasy atly web sahypada türkmen taamlary, reseptler we suratlar bilen birlikde paýlaşylýar. Bu toparyň 20-nji ýanwarda paýlaşan gurtlaryny sosial ulgamyň 39 agdasy halapdyr. Olaryň arasynda Jeren Ibragimowa, Çınar Şamedowa, Bahar Ilyasowa we Batyr Gurbanow ýaly agdalar bar. Muhammed Ýadmuradow atly agda bolsa bu temadan öýümü küýseýän diýip öz dogduk topragyna bolan söýgüsini gysgaça ýöne hemmelere düşnükli dille beýan edipdir. Ýaşlar, bu hepde hem gepleşigimizde berilen wagtyň soňuna ýetdik. Islenlik mesele boýunça biziň bilen habarlaşmak isleseňiz ýa-da gepleşiklerimizde biziň goýan meselelerimiz boýunça öz pikiriňizi aýtmak isleseňiz, islenlik wagt biziň hat, e-mail belgisi adat.radio.org e-mail adresimizde hat uradyp bilersiňiz. Öňümizde hepdeniň çarşembe güni efir toplumlaryna duşuşýançak hoş.